Wagt ýok. Ýetişsem baraýaryn. Ýetişsem bar. Boldy, goýaldy, boldy. Bah. Essalawmaleýkim. Waleýkim esselam. Akmyrat. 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 Ýeňiji dükan. Hawa. Ýeňiji egin-eşik dükany hoş gördük. Toçkaňyz a gowy eken. Aý, toç gowudyr dost. Eý, görsem gülkim tutýar aý. Gülersiň. TikTokda diňe seni görýär. E, çagalaram seni görýär. Meni görýär. Şur balet edýär. bar. Kaka Akmyrat tapsana, Akmyrata geçirsene diýip bar. Aý, bilýäň-ä, aýdaý özüň. Neme? Akmyratjan. Men. Ýörite başlyk Ah. şu Akmyrady çagyr, Akmyrat çagyr diýip bara täze tawarlarymyz geldi. Owa. Eşikler, köwüşler, bir topar tawarlar geldi-de. Ýeňiji dükan diýen soň gaýdaýdym, adyny gowy gördüm-laý. Aý, sarja wala. Hadi gel bärik, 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 bärik. Bärik, bärik. Ey, başlamakak bara. Bir kola aldyr. Kola, näme kola gerek? Original içýän men, diňe gyzyl. Original kola. Hmm. Iska. Bar, jigim bir kamer Bolsa ýazgy dönen gatygam bolsa gowy-da ak zatjyk içseň bir joşup çykyş eder ýaly. Gatygam içýäň. Gatyjak bolaýsyn. Ak, ak. Gatygam alaýsyn, gatygam. Original kola gatyk. Ýere baryp gel, Iskajan. Näme dükanda? Ýeňiji dükan diýdi. Näme? Sag eşikler, ulluň eşikleri, gyzjagazlara, oglanlara etleri eşiklerimiz kän dost. Hawa, sen bara bir şular bir reklama edip berseň, onuň bara aý bir gürrüňden gürrüň ýaýrap bir müşderiler üçin gowy boljak-da, bilýäňmi? Dagy näme? Gel, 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 gel. Men goýdum. 100 müň, 200 müň, milliona çenli däl. Prosmotrlary görýän. Hawa. Hawa. Ine şuň bahasyny sorasana. Baha näden? Muň bahasy 5 manat. 5 manat. Oho, pamper salanyňa degenok, ýuwanyňa degenok. Bir gezek geýdirýän kirledim, zyňk goýber. Ola şeýleka, ullokyny görelim. Gel, gel, gel. Ullon. Ine bulara seret ine, ine. Ine. 20 manat. Gül ýaly 20 manat. Gel bärik. Ine maňa seret, maňa seret ow. Balaňdan bahasyny sora 10 manat. Aýtmaly-la ha. Nämäni? Jaň edeňde ýa aýdaýmaly-la. Men bara döwük ýenjik bar reklam edemak-da. Ýa döwük ýenjik däl, abat döwük baha diýen. Ýa jaň edemde aýtmaly-la. Men diňe üşän bahalardan satylýan eşikleri reklam edýän. Üşän baha näme? Üşän bahadan. O nähili zat bolýar ol? Bahasyny eşdeňde iniň üşäp gidýärdi. Nähili? Ine şu köýnejigimiň bar-a, şu iljeginiň bahasy üç-dört müň manat badal o. Hä, nesip etsin. Hawa. Hawa, wah, ýo, neme, başlygam bar-a sowgadyny ýetir diýdi. Çagalaryna özüne gowy sowgat, sowgadyny berjek, Akmyratjan. Men sowgada gidip ýören oglan däl-le, düşündiňmi? Seň-o bu zatlaryň-o iki sany aýalyň gyýbatynyň arasyna goşan bolsaňam-o şähere ýaýrardy-la eýýäm. Wah, sen düşürseň ýaýrar. Men gerek däl-ä bu zatlara. Size reklamşik gerek däl-ä. Edip bolmaýarmy indi, näme edeli? Ýa bolmaýan, gaty görmäň. Şeýlemi? Menden gaty görme sen. Aý, bolýa, men onda baram. Başlyga aýdaýyn onda. Aýdaý, aýdaý özüň. Ýa hyzmat bolsa hyzmat edeýin. Üşän mahalary reklam edýän ekeni, üşäpdir özi. Bolýa, bolýa Akmyratjan, bolýa. Aý, açki. Hawa amca. Bärik gel jigim. Hawa amca. Eşidýäňmi jigim? Eşidýän, eşidýän am. Ýaňky döwük bahaly futbolkalaňdan hersinden 5 ştuk at, XL, 2XL-den. Bolýamy? Boldy amca, otuzlyklardan, ýigrimliklerden salaýynmy am? Kelläň nirde-ow? Onluk bilen ýigrimlikden okla. Ha, onluk bilen ýigrimlik. Kassa elt dessine. Kän gürleýäňe ýaňky gelmäkä çalt bol. Boldy, boldy, bolýar amca, boldy. Ine sumkaň, ine-de eşikleň am, hemmesini salandyryn amca. Hawa. Bulam ýaňy meň zakaz edenim däl kolalar. Hawa. Gaty galmadyň, gat. Ýok, gaty reklama etsem içýän diýdiň amca. Aý, äçgiň başyň egsin. Aý, bolýa-da. Size reklama gerek däl eken-a.